Salam, hormatly watandaşlar. Bugün 30 aprel. Düğün aydıp geçtik. Ine şugun şehit bolan Süleyman oğlumuzun yüzü bellenýär. Yurtda Dolduk tepesine ocağına şugun sadakala berilýär. Bizim öz gözümizde yurtun daşına da varsa Süleyman Neresaniň hatyrasyny tutup bilenmizden özümüz tövür ayada koyar ya da mescitleri var, mollalardan haýşa diýär. Şehit bolan oğlumuzun hatyrasyny şehit tutmasak başgaça bizde şuwurlukça mümkinçiligim ýok. Şol wagtyň özünde de geçen ýyl bir ýyl boldy da 27-28 Tupanly wepat bolan ýylleşlemediň edi. Ýogalanmagyny bir ýyl boldy. Bugunam juma güni olaňam ruhyna ayat töwür okalsa, olaňam ruhy şat bolar. Şoň üçin şuň bir hili matam hem gynan şunu hasap edýän, özüm üçin, öz maşgalam üçin. Şoň ýaly pikirdäki şoň ýaly duýgulardan gatykanyr Türkmenistanyň içinde de daşynda da. Watandaşlar şuň okaljak ayatlaryny töwürleňiz, berjek sadakalaryňyz ählisi kabul bolsun. Toýuňyzda gaýtyn hemmäňiz. Inne bärde ýene de bir aýdylmaly zat bar. Türkmençilikde görýäňizmi, toý bilen ýas deňelýär derde diýjek bolýan zatym. Başla gece maňa video roli uğradypdyrlar. Cuma saparyny azatlyga çykypdyr. Oňa dene gözüň aýdyn diýesim gelýär ak görekden. Berekella ene jan sag başydyk öňkü ýaly revolýusiýon duhly. İşin dowam etdirmekçi. Ýoluň ak, ýollaşyň hak bolsun, cuma saparyny ören beýenlik. Türmede oturan adam ruhlanýar, käbir ruhdan üstede bir topar ruhlanyp gelýändir. Näsem kalbynda ideýa bar adam, ene şolar ýaly ruhlanyp gelýändir. Onuň ruhyny hiç kim döwüp bilmeýär. Adam tenini döwüp borýar, onu ruhyny öldürip bolanakda. Adam şolar ýaly gitlen biri. Indi men bärde näme aýtjak bolýan zatym, ýurdun içindäki mescitlerdäki molla müftüler, imamlar, Türkmenistanyň ol baş imamlary, ýani ruhanylary görelle alyn ene ogluňyz ýaly adamdan. Ene mertlik nerede, ene grajdan pozisiýa nerede? Öz hakyky inanjyny nädip gorap bilýär adam. Yekelikde de, bilelikde de. Ene şular ýaly adamdan görelle almaly. Diktatorun öňüne ýazylyp bertmelde. Men oýlan pikir edýän watandaşlar şol mescitlerde şular cuma saparyaly adamlardan ýanky imamlar bolan bolsa halkyň öňüne çykyp ene şu hak ýoluny din ýoluny dogry dürst görkezip bu şoňa da özleri ilkinji nowatda dogry dürst hyzmat eden adamlar bolsa, onu biziň ýurdumyz ya bizim halkımız bu gurlara düşme asla hiç mümkünçülüğü yoktu da. Yani bolon zat boldy, geçen zat geçti, ine neticesi. Şonun için zelelin yarınynam gaýtmak bir pillet ýar, şumal göreşiň gyzgalanly döwri başlandy. Şol mescitlerde oturan adamlara, halkyň öňüne çykyp wagt nasihat edýän adamlara, din ýoluny tutýan adamlara ilkinji nowatda dogry dürst wagt etmenizi sizden soraýan. Hiç haçan ol bennesine taqdim edip Allah'ın öňüne yaranıp bilmersiňiz ýa-da ýalkanyp bilmersiňiz. Men öz bilýän zatymy aýdýan, görýän zatymy aýdýan, şonuň üçin ýaşydan görelle almak olan bir ullukan bagytdyr. Seredin görüň mene. Nahil ýigitler bar, nahil zenallar var. Biziň aramyzda şu ýaşylardan görelle alyn diýjek bolýan watandaşlar.
Şonuň üçin ine ýene bir gede gaýdýan bu Juman sapar ine azatlyga çykan öwren begenýän ömrüň uzak bolsun gülüp gez halkyna gowanyp gez wagty gelende ine ýurda baramyzdy saňa Taňry ýalkasyna aýtjak adamlar gatykändir edip oturan işleň üçin. Bolýa watandaşlar onda saglykda toýlarda görşeliň hem mäňiziň öýüňizde saglyk habarlaşyp durar. Sag oturyň.